Gaibine ecmain warhamna mahum wahşurna minhum bi rahmetike ya erhamer rahimin. Esselamu aleýkum hormatly eziz musulman doganlar. Daşdan ýakyndan boýnumyza farz bolan juma namazyny uly jemaat bilen okaly diýen umytda gelipdiris. Allah Taala her bir eden ädimimize maşynymyzy her bir aýlan tigirine Allah Taala günalarymyzy geçip o beýik beýik derejelerini Allah'ın özi ata etsin. Hop. Etjek wagzymyzdan bir sogap eger-de dörese, şoň hormatyna bela beterden, howp hatardan Allah Taala öz penasynda barçamyzy gorap, kimiň näme islegi bolsa, şöyle gelip Allah'ın öýüne myhman bolup otururys. Allah Taala öz myhmanlaryny hiç haçan hiç zatsyz goýmaz. İnşallah soranymyzy berer. O ogulsyza ogul, gyzsyza gyz, bir perzende perzentini, kesellere şifa, dertlere dewany Allah'ın özi ata etsin. Kimiň müşkili bolsa müşkilini aňsat etsin. Karzy barlaryny Allah Taala özi kömek edip gutultyrgaý. Hop. Bugünkü wagzymyz müftilikden gelen 13-nji nomerli wagz Kämil möminiň aýratynlyklary. Älemleri ýokdan bar eden, bu älemler içinde ýalňyz özüne ibadet etsinler diýip, insanlary iň ýokary derejede ýaradan, sansyz nygmatlary insanlaryň hyzmatyna beren Allah Taala hem senalar bolsun. Salawat we salam soň pygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, onuň maşgalasyna we eshabyna bolsun. Gudraty güýçli Allah Taala bendeleriň haýsysynyň has haýyrly amallar edýänligini synamak maksady bilen ýaşaýşy we ölümi ýaradypdyr. Hemmämiz bilýäs ahyr, Tabarekde, Ellezî halakal mewte vel haýate liýebluwekum eýýukum ahsenu amela diýip, ha? Tabarekde hemmämiz bilýän tefsirinde aýdýar, terjimesinde däl, tefsirinde aýdýar. Sizden biriňiziň Sizden biriňiziň bir ýakynyňyzy öldürip, sizden biriňiziň ýakynyňyzy öldürip, ýakyny ölmedik ýok ahyr. Sizden biriňiziň ýakynyňyzy öldürip, sizi diri goýaryn. Näme üçin? Şu ölümden ybratlanyp, bir gowrak amal edip başlarmykaňyz ýa ýokmy diýip. Şu ölümden ybratlanyp, bir gowrak amal, o sypatly amal diýdi. Köp amal diýmedi. Ahsanu amala diýdi. Ekseru amala diýmedi. Köprak iş edip başlarmykaňyz diýmedi. Gowrak, sypatlyrak amal edermikaňyz diýip, siziň ýakynyňyzy janyny aldym diýdi Hudaý Taala. Hop. Olary synag maksady bilen iberen dünýasine ýalňyz başlaryna goýman, pygamberleriň üsti bilen olary dogry ýola görkezipdir. Hut şu sebäpli hem ýeriň ýüzüne ilkinji iberen ynsan şol bir wagtyň özünde ilkinji pygamberdir. Hawa. Ýoldan azaşyp gitmesin diýip, birinji azaşanlary iberip, yzyndan pygamber iberse, ýola salmak gyndy. Şoň üçin gyn bolmasyn diýip, birinji iberenem pygamber. Ha. Adamzadyň ýaradylyş maksady synagdyr. Dünýä durmuşynda adamzat özüni ýokdan bar eden Perwerdigärine iman etmek, onuň buýruklaryny ýerine ýetirmek we gadagan eden zatlaryndan we hereketlerinden daşda durmak bilen borçludyr. Uly zat aýdyp dur ýöne. Ýöne okap otyr diýmäň, uly zat aýdyp dur. Muňa laýyklykda ynsan oglunyň Allatagalanyň ynsan oglunyň Allatagalanyň ýanyndagy gadyr-gyýmaty Allanyň ýanynda gadyr-gyýmaty onuň razylygyny gazanmak üçin eden ýagşy amallaryna göre ölçeglidir. Perwerdigäriň razylygyny gazanmagy başaran möminler bolsa ahyretde Allatagalanyň hasapsyz serpaýyna mynasyp boljakdyr. Şoň içinde bizem bolgaýmyz ylaýym. Şol sebäpli hem möminleriň Allatagalanyň razy boljak hereketlerini öwrenip amal etmeklikleri esasy zerurlykdyr diýip, inşallah esasy zerurlyklary Huda buýursa inşallah 12 sany bölüm bilen ýazypdyrlar. Huda buýursa okap bereris. Inşallah her sapar bir-birden okarys. Hop. Geçen sapar Magtymguly Pyragy işan kaka ýadyndan çykypdyr. Hawa. Ýadyma salýarlar ýöne ýetişmez, olsun galyp gidýär-de. Hop. Syratdan bärde diýen eken. Hop. Bagşy aga bilýär-de şoňa begen hä diýip-de. Hop. Ölseň jan sogrular uçar guş bolup. Galar jansyz göwre ýöne läş bolup. Ýas tutar hossarlar deňi-duş bolup, ahu-zarlar bolar syratdan bärde. Well, bu zatlar syratdan bärdegi zatlar diýip dur, ha? Syratdan bärdegi zatlar. Kimsesiz dar gabra salyp gaýdarlar, seň şanyňa aýat-doga aýdarlar, bir seni däl, hemmejäni şeýderler, Ýöne ýol uzakdyr Syratdan bärde. Ýol uzak-ow. Ýatmaly o ýerde, köp wagt ýatmaly. Şonam bir oýlan sen diýip dur. Şeýle dälmi? Hä? Diňe ýatybermeli däl ahyry. Sorag-jogap bilen ýatmaly. Hä? Allatagala sag egnimizden bergeý, hä? Depderimizde onda hez edip ýatarys. Hudaý saklagaý solumyzdan berse neuzubilla. Allany ýatlalyň her gün her işde. Ýanyň bilen äkitmersiň serişde. Hiç kim äkidene ýok. Ha, İskender Zülkarnaýn elini açyp gitdi diýemi? Hı? Geler münkür nekir iki perişde sorag jogap bolar syratdan bärde. Alnyňda goýarlar eder işleriň, Alnyňda goýarlar eden işleriň. Bir özüňsiň, gelmez ýakyn daşlaryň, Hiç kimiň kömegi ýanyňa girizmeýärler, hä? Peýda bermez gözden akan ýaşlaryň, Urular gürzüler syratdan bärde. Hudaý saklagaý, Hudaý saklagaý. Mahşar güni gurular mizan terezi, Munda bet iş kylsaň beriler azaby. Ymmatym diýip ýaryp çykar mazary, Resuly görersiň syratdan bärde. Pygamberimizi hem tanagaýlaý. Nepi degmez galsa gyzyldan harman. Bir harman taşlap gitseň. Ha? Ha? Näçe diýeli biz agzymyzam sygmaýar bu. 5 million dollar taşlap gitdiň-de. 5 million dollar taşlap gitdiň. Nepi degmez galsa gyzyldan harman. Isle öz döwrüňde sadaka bermän. Sadaka bermänem göräý. Berme-de. Ha? Bu çaga diýe diýe. Hawa. Häzir şakalanty maňa bermeseňiz gözümi açmaryn garaňkyda oturarsyňyz diýip aýdýdy. Şakaladymy elime bermeseňiz diýip, hä? Gözümi açmaryn garaňkyda oturarsyňyz diýip aýdýdy. Manysyna düşündikmi? Göýä o oýlap otyr, men gözüm ýumsam hemme ýer garaňky bolýarmyka diýip oýlap otyr-da. Şokolanty elime bermeseňiz gözümi açmaryn diýipdir. Garaňkyda oturarsyňyz hemmesiňiz diýipdir. Buram sadaka bermejek, göýä bu sadaka bermese aňkylar öläýmaly-da. Nepi degmez galsa gyzyldan harman, isle öz döwrüňde sadaka bermän, a bermeseň berme. Bet işden sakla gör özüňi insan. A bermeseň ahyr Hudaý Taala nädip saklasyn seni ýaman işden ahyr? Ýatlap Görjegiňi syratdan bärde. Syratdan bärde görjegiňi bir ýatla gör bermejek bolsaň sadakany. Näme diýýär? Sadaka saýawan diýýärmi? Saýawan gerek bolsa ber diýýär. Hop. Mana bu sapar öňünden okadyk hany ýetişdik. Hop. Ýaňky nemeni giňişlentiriş wagzy. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ali İmran suresi 200-nji aýat eken. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu sabiru ve sabiru ve rabitu vettakullah leallekum tuflihun. Ya eyyühellezine amenu diýip başladymy Kur'an-ı Kerimde? Ya eyyühellezine amenu diýdimi? Hudaý Taala ey mömin musulman bolmaklyga dalaşgär bende saňa kada kanun gerekmi? Diňle bolmasa diýe. Saňa kada kanun gerekmi bolmasa sen diňle sen. Ey mömin musulman. musulman boljak dalaşgär bende. Hı? Ana indi sanap başlajak. Birinji ämenu diýdi o düşünikli, ha? Iman gerek diýdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den hadis iman urýan libasuhu takwa diýipdir. Beh. Iman urýan, iman ýalaňaç bolar diýipdir. Göz öňüňize gelsin, Hudaý saklagaý, Hudaý saklagaý. Iman ýalaňaç bolar, onuň geýim-eşigi takwadyr. Onuň geýim-eşigi takwadyr, libasuhu takwa. Sogap, sogap. Allaň et diýenini etmek, etme diýeninden gaçmak şoň libasy eken. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdyr. Bir garyp adamy görseň, oňa wah pahyr, biçäre diýip oturma diýipdir. Imany ýalaňaç adamy görseň, wah pahyr, biçäre diýip aýt diýipdir. Manysyna düşündikmi ýokmy? Hä? Manysy, many bar ýöne teýinde, manysy bar. Garyp adamy görseň, wah pahyr biçäre gynanyp ýör o diýme. Onuň soňy bar. Hä? Puly bolmadyk bilen ogly bardyr, tertipli ogly, hä? Atam jan, dädem jan diýip duran ogly bardyr. Hä? Ogly bir nemerak bolsa, gelini akyllydyr o. Hä? Saglygy bardyr, baýlyk ahyr şo, gepiň gysgasy, oň üçin gynanyp oturma sen. Aňyrky adama gynan. Imany ýalaňaç adama gynan diýipdir. Wah pahyr diý. Hä? Ýaşy seksenden geçen hı? Toýlarda neme etip ýör? Hä? Tos aýtyp berýär-de pahyr. Hı? Ha. Ya eyyühellezine amenu sbiru. Ana indi aýtjaky amenu sbiru diýdi. Sabr. Sabr barada aýtjak, ha? Sabr barada aýtjak. Bir ýadyma düşüp gitdi. Bir näme diýsem öýde körpe bolup ulalan bir gyz durmuşa çykypdyr. Öýde körpe bolup ulalan bir gyz durmuşa çykypdyr. Indi öýde körpesi de hemme zat, hemme zat düşünikli de, ha? Olam durmuşa çykan. Hawa. Ejesem habaryny alyp dur. Tiz-tiz telefonda. Gyzym nähili, hemme zat nememi, öwrenişdiňmi diýip. Ejemjan diýipdir, hemme zat gowy ýöne şu polatensalar höl diýipdir. Tursun polatensasy höleý bularyň diýipdir. Düşündik manysyny? Polatensasy öl-de, suwly-da. Wah gyzym diýipdir, irräk turmaly, gury polatensa syranjak bolsaň diýipdir. Gury polatensa gerek bolsa irräk turmaly diýipdir. Ha. Bilmedim näme üçin aýtdym, gelip gitdi. Ha. Irräk gelmeli diýip dur-da, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdyr. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy, aňyrkylara eşdilenok, o aňyrda oturanlara eşdilenok. Bagyşlarsyňyz ýöne-de. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdyr. Birinjiler hatary gelen Jumaga birinjiler hatary, birinji onlugyň içinde kimde kim gelse, düýeni gurbanlyk etip, paýlan ýaly sogap bolar diýipdir. Ikinjiler hatary gelse, sygyr, üçünjiler hatary gelse, näme? Goçmy, hä? Dördünjiler hatary gelse, towuk, bäşinjiler hatary gelse, ýumurtgamy, hä? Iň soňunda gelse, dym bolmasa, onuň köňli galmasyn, igniň sogabyny berýär diýýär. Dym bolmasa, Düýe bolmasam goçuň sogabyny almaly ahyry irräk gelip, ha? Ha. Amenusbiru sabr ediň diýipdir. Hudaý Taala sabr. Sabr diýen dim uly zat eken. Sabr. Imanyň ýarysy sabr diýen Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabr. Sabry öwret dur. Ey musulmançylyga dalaşgär bende, ha? Saňa gerek bolsa kada-kanun diýip aýtyp başladyk, hä? Hä? Iman, imandan soň sabyr aýtdy. Sabyr. Isbiru alal bela. Başyňa bir zat iberse Hudaý Taala seni synap dur, ýaňy aýtdyk teberekde. Seni synap dur, synagyň yzynda nämesi bar? Sylagy bar. Sylagsyz synag ýok. Hemme synagyny sylagy bar yzynda. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis A'zamul belai belalaryň ulusy pygamberlere geler diýipdir. Sümme ilel evliýai A'zamul belai belalaryň ulusy, synaglaryň ulusy pygamberleredir. Ha? Sümme ilel ewliýaýy, sümme we sümme diýip gutarýar hadys. Pygamberlerden soň ewliýalara gelýär belalaryň ulusy. Hä? Ulurak zat bilen synadymy, yzyndan ulurak sylagam berjek. Hawa. Azamul belaý ma azamul jeza diýe. Ha. Başyňa bir zat iberdimi, başga bir bir adamlara aýdyp oturma diýe. Dogry geleni içiňe döküp, eý, meňki şuň ýaly bolupdy, eý, meňki şuň ýaly bolupdy, sabyr et. Kime kimiň üstünden arz arz edip otyň? Kime kimiň üstünden arz edip otyň? Göýä sen dogry gelene içiňi aýdyberseň, eý, bu dogry gelenok, eý, iş ýok, eý, pul ýok, eý, çaga ýok, eý, saglyk ýok. Dogry geleni aýdyberseň, göýä şol adamdan maslahat sorap duň. Başga ýerde Hudaý ýokmy, bizi Hudaý maňa dogry gelenok diýip. Estagfirullah. Dogry geleni aýdyberme, sabyr et. Yzyndan Hudaý Taala berjek bir sylagyny ahyr. Bir Näme diýýäs, bir agaç usta bar eken. Bu aňyrda Ýewropada bolan waka, bir agaç usta telefon bilen gelýän eken-de, öýle öýlerde gerek zatyňy bejerip gidýän eken. Bir adama agaç usta gerek gerek bolupdyr, jaň etipdir. Planda gel, menem wagtym ýok, tizräk gelip şu işimi bitirip git diýse, bolýa. Bellenen wagtynda baryp bilmändir pahyr. Ýola çykypdyr. Ýöne näme pikap diýenmi, näme maşyny bar eken, olam özi bilen deňe bara maşyny. Hawa. Ýolda bozalyp galan zordan emellep 2 saat soň giç galyp barypdy. Ellerem hapa. Bulaşyk galan ellerem maşyny ýolda bejerjek diýip zordan baryp Hawa. Nätdiň-eý munaky men çagyran haçanda ahyry size näme üçin pul tölemeli biz aňyr bäri zakazy ýerinde ýetirmeseňiz aňyr bäri gygyryp ýatyr diýe. Bagyşla agamlar şuňa ýaly nemet galdyny ahyr menem öz islegim bilen etmedim ahyr zat diýip pahyr. Hany görkez ýagşy içeri girip görkez men şulary şulary etmeli. Diýse, bolýa. He, hemme zat häzir tok bilen ahyr şeýle elektriski hemme zat. Hawa. Ýa elektriski nemesi bar eken, tekizleýän zatlary bar eken. Işletip goýberipdi, knopkany bas, hüň et, indi başlap indi köýüpdir ýaňky. Elindäki zady köýüp galypdyr. Aparaty. Içip giden Waý waý, indi pahyr şu köneçe elinde çekiş bilen täzelden neme bilen zordan emellep giç galyp onam bitirip bilmändir işem giç galyp gitdir. A bularam ýatmaly ahyr. Öýüne gitjek bolsa maşynam otlananok. Olsa öýesi gelsene özüm eltäýin sen diýip öýüne Alyp gitdi muny. Öýesi ýa zakazçik öýüne alyp gitdi. Şu ýol ugruna pahyr geçirim sorap barýar, bagyşla gör, senem işden goýdum ana, işiňem bir günde bitirip bilmedim. Eý, näli boldy, aňyry bäri diýip, gepiň gysgasy öýüne eltipdi. Sen nätseň gowy adam ekensiň, sabyr etdiň meni şu zatlaryma. Zat diýip, neme edip, indi haýyş, seň ýaly adamlar az, bir öýe girip bir çörek duzun dataýsaň, bu öýdäkileri görkezseň, muň ýaly adamlaram bar, pullary, pully adamlaryň içinde muň ýalysy bar diýip, bir görkezseň öýdäkiler ynanmaýar, pullary goýsana diýýär. Bar ahy pullaryňam içinde şuň ýaly adam diýip, seni bir görkezsem diýipdir. E goýsana, e ýok, şondam haýyş diýip, düşüripdir muny maşyndan. Maşyndan düşürip, öýüne ine şu öý meňki diýip, öýüne girip barýar, gapysynyň öňünde bir kiçijik agaç bar eken. Hawa. Bir üýtgeşik bir zat edipdir bu. Ýa agaçyň ýanyna barypdyr, bu izinde ýaňky gelýär, ýa baý adam. Bu ýa ussa agaçyň ýanyna barypdyr, e, egninden bir zat çözen ýaly edipdir. Bir dwiženiýe eden. Egninden çözen ýaly bolup, çözüpdir-de agajyň üstüne asan bolmasa hiç zat ýok. Egnine bir zat çözen ýaly bolupdyr-da, agajyň üstüne asan ýaly bolupdyr-da, ýörüň diýipdir. Hawa, bam haýran. Içeri girizipdir, öýündäkilere tanyşdyrypdyr, ine şu maňa bu gün nemeden adam, hawa, iki saat giç galyp bardym, şondan işletdi meni, kok goýbermedi, aňry bäri ine, öýem getirdi, ine şuň ýaly baý ine, çagalar ine pullaryň içinde gowusy baý ýöne, zat diýip öwredip, bolýa onda men gideýin, zat diýip, bolýa, ugratmana çykypdyr. Ugratmana çyksa şu ýaňy kellesinde zat-da, meni bagyşla diýipdir, ýaňy nätdiň men düşünmedim diýipdir. Bu edeniň näme? Hä, bu diýipdir. Bu meniň dert agajym diýipdir. Dert agajym bu diýipdir. Problema diýipdir. Gündiz maňa bir bir başyma bir zat gelse, bu başyma gelen zat problema meňki ahyr diýipdir. Maşgalamdaky çagamyky, heleýimki däl ahyr diýipdir. Şu problemany egninden çözüp agajyň üstüne goýýan soň içeri girýän diýipdir. Manysyna düşündikmi? Problemalaryny üstümden çözýän, agaça asýan, wişilkasy bar ýaly, hä? Agaça asýan, soň içeri girýän diýipdir. Ýene bir gyzyk ýeri bar diýipdir. Ertir çykyp gidişime diýipdir, ertir işe gidişime ýenem alyp egnime alyp gidýän şony diýipdir. Ýene täzeden alyp egnime alyp gidýän. Ýöne düýnki asan agramym onda ýok diýipdir. Düýn on kilony asan bolsa, bäş kilony alyp gidýän eken-de. Düýnki asan agramym ýok diýipdir. Ahyr problema meňki ahyr işde maňa azar beren bolsala, işde bir zat bolan bolsa, gelip ahyr heleýime gygyryp, oňa gygyryp bolandan soň çagalar hüýt hüýt diýip olaram gygyryp daşary çykyp daşardan o goňşym çykyp duran bolsa oňam gygyryp Nädeňese düýn çagaň biz tarap garap tüýgürdi diýip. O çaga ahyr tüýgürerdi ahyr. Indi gygyr oňam gygyrmalyda. Başyňa geldimi sabyr et. Indi ýaman görmeseň Nikuliniň aýdan bir gepi bar. Ýaman ýaman zat däl ha. Nikulin. O, Nikulin da, ha? At gazanan artist, ha? Nikuliniň bir gepi bar. Bir ýaman adam saňa bir müsibet getirse başyňa diýipdir. Azar berse de saňa. Şoňa hiç Arymy alaryn diýme diýipdir. Azara galma diýipdir. Arym alýan haçan bolsam senden arymy alaryn diýip azara galma diýipdir. Sen gül diýipdir. Özüňi bagtly etjek ol diýipdir. Özi köýüp öler oň diýipdir. Sen gül özüňi bagtly etjek ol diýipdir. Ony görende diýip dişiňi gysyp zat edip ýörme. Sen gül diýipdir. Bolany şo. Özi köýüp öler oň diýipdir. Ýuriý Nikulin. Hop. We sabiru. Ya eyyühellezine amenu sbiru ve sabiru. Ve rabitu ve tekullah. Hop. Sabiru alen ne'ma. Amenu sbiru. Garip adamyň Başyna gelen bela ýeňilrak eken. Garyp adamyň synagy ýeňilrak eken. Pullularyň synagy ondan agyrrakdyr diýýär Allatagala. Saňa berlen zatlaryň, näme diýsem, Köpräk pul berildi. Ha? Bir çakgançylyk berildi. Hemme zat işiňden, eliňden gelýär. Hemme zady oňaryp duň. Seňki gyýrak diýe. Hı? Ha? Letus'alunna ýewmeizin anin naim. Hı? Tekasür suresi. Ha? Berlen nygmatlaryň hemmesini birin-birin sorap alaryn diýdi. Sabiru alen na'ma tarraf ta'arraf ilallah firraha ya'rifka fi şidde. Hemme zat eliňde barka, hemme mümkinçilikleriň barka, wagtyň hoş, şol wagtda Allahny tana, wagty geler bendeçilik, hä? Bendeçilik bir zata gysynarsyň, şonda seni Allah tanar diýe. Hemme zat eliňde barka Allany bir tanap gal. Ha? Hemme zat eliňde bar, mümkinçiligiň bar, wagtyň hoş, Allany bir tanap gal. Ýa'rifke fiş-şidde. Bir gysynan wagtyňda Allah seni tanar diýýär. Hawa. Pullularyň jogaby gyýrak diýenim, pullularyň jogaby gyýrak diýenim, şükür diýeniň manalaryndan biri şükür. Şükür diýen näme? Şükür diýeniň manyly, aý şükür diý, aý şükür de şükür etmek de şükür. Şükür diýeniň manylaryndan biri saňa berilen zady ýerine ulanmak manysynda. Berilen zady näme üçin berildi şo şu zat saňa? Şo zat saňa näme üçin berildi? Ýerine ulanmak. Ýerine ulanmak. Başga bir ýere ulansaň o şükür däl. Ha? Näme diýelim? O düşüniklidir, hemme düşüniklidir. Näme pajarny maşynyny berdiler eliňe? Pajarny maşyn berdiler eliňe. O adamlaryň melleklerine suw daşap ýörseň, Hı? Pajarny maşyn berdiler eliňe ahyr. Hawa, her mellek 1 milliondan e, günde 2 reýs taşap dursaň, hı? Hawa. Hawa. Öz ýerine ulanmak, Allahyň beren zadyny öz ýerine ulanmaka şükür diýilýär. Hawa. Ve rabitu Soňundaky we rabitu wettakullah. We rabitu Allah bilen bendeň arasyndaky gatnaşygy sakla. Allah bilen bendeň arasyndaky gatnaşygy sakla. Ha? Allah bilen bendeň arasynda gatnaşyk bar. Ha? Ýa-da düşse Soltan Uweýs Karaneýn Hezreti Omara näme diýdi? Ýada düşse, Soltan Uweýs Karaneýn Hezreti Omara näme diýdi? Bir maňa bir nesihat ber diýende, Allany tanarmyň diýdi. Hä? Bä, diýdi ahyr, hä? Şu saňa ýeter diýdi. Ikinji, ýenem bir bir izem bolsun, ýenem bir nasihat ber diýse, Alla seni tanaýam ahyr diýdi. Alla seni tanaýamy diýdi. Aglap goýberdi. Allah seni tanaýarmy? Allah bizi tanamaklyk üçin bir, bir azjyk, azjyk feziletimiz, fezilet diýen artykmaç. Belki adamlardan bir artykmaç bir zadymyz bolmaly. Ha? Hemmem okap ýör namaz. Ýöne mende näme bar? Mende günde Auzubillahi mineşşeýtanirrajim diýenini 100 aýdýan. Aňyrkyly aýtmaýar. Hemem namaz okup ýör. Ýöne mende Bismillahirrahmanirrahimni 200 gezek aýdyn günde. Arkalyna artykmaç ýerim. Hemme namaz okup ýör. Men Estagfullahny, Estagfullahal azimni 202 gezek aýdyn her gün. Hasbunallahny aýdýan men günde 1000 gezek. 500 gezek, 200 gezek. Süýenjim Allah, süýenjim Allah, süýenjim Allah diýip. Allahdan başga süýenjimiz barmy? Ha? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýanyna gelip bir sahabe aýtdy diýe. Siziň garşyňyza bir Näme diýsem, goşun taýýarlap ýörler. Esger taýýarlap ýör siziň garşyňyza. Diýse, pygamberimiz aýtdyr. Mende esger nätsin? Hasbunallah diýipdir. Meniň söýenjim Allah, mende başga zat ýok ahyr diýipdir. Arkamy tutjak ýok başga diýipdir. Ýukardan ses geldi diýe, dogry aýdýaň bendem diýip. Manysyny düşündikmi? Maňa süýenseň, arkaňda özüm bolaryn diýipdir. Allah bilen bendeň arasynda gatnaşygy sakla. Muny ýene bir manysy serhet diýibem bir manysy bardyr. Serhet gullugy begenmelik Kuranda aýata giripdir. He? Ha. Serhet hududy Allaň serhedini, Allaň çäkini gora manysy bar. Allaň çäkini gora manysy bar. Käbir tefsirçiler serhedi golla manysynam berip biler. Serhedi, serhediň go, serhediň gora, gora serhediňi diýip. Ha. Wettakullah. Allahdan gorkmaklygyň ýoluny gözle. Nädende Alladan gorkup bolýar? Nädende Alladan gorkup bolýar? Ýollaryny tap. Nädende Alladan daşlaşýaň, şolaryň ýollaryny tap. Nädende Alladan gorkýaň, nädende Alladan daşlaşyp gidýäň. Ýene bir manysy Hudaýy ýoklardan gork diýipdir. Hudaýy ýoklardan gork. O bilen çekeleşip oturma. Seňki dogry diý, başyňy ýere bas, gidiber. Çekeleşme, çekeleşme utdurarsyň. Hı? Käbir wagtlarda utulmak, ýeňilmek, käbir ýerlerde utulmak, ýeňilmek utmakdyr, ýeňmekdir. Many çykdymy ýokmy? Käbir ýerlerde utulmak, ýeňilmek, ýeňmekdir. Onuň pikirinde sen utuldyň, ha? Aý, aldym muny diýip, ha? Utuldyň. Geplemän bir gepden kem geldiň, geplemän goýduň. Ol begenip gitdi. Ýöne sen ýeňdiň. Wettakullah la'allakum tuflihun. Şaýat kerem şu zatlary ýerine ýetirseň, myradyňa ýetersiň diýdi Allah Taala. Ana, dört zat sanap bolduk. Iman, urýan libasuhu takwa. Ha? Imany ýalaňaç goýmalyň. Sogap onuň geýimidir. Dürli-dürli sogapdan gerek. Dürli libas diýen zat birje zatdan bolmaýar. Hemmämiz bilýäsek, ha? Adama maýka hem gerek, tursa hem gerek, köýnek hem gerek, jorap hem gerek, hemme zat gerek ahyr. Ha? Hemme zat gerek. Birje zatdan bolmaýar. Öýde 10 sany paltoň bar, 10 sany. Köýnekiň ýok. Many düşündikmi? 20 sany çalbyryň bar, naski ýok, gyşynam bir zat geýmelidir ahyr. Dürli-dürli zat bolmaly sogap. Iman urýan libasuhu takwa. Dürli-dürli zatlardan sogap gerek. Birje sogap, bir ugurdan sogap ýetmez adama. Ahyr dawahum enilhamdülillahi rabbil alamin. Hop. Beladan, beterden, howpdan, hatardan, görünerligimi jemi äpet külpetinden Allah öz penasynda özi gorasyn. Hop, ýurtumyzy abat, rysgymyzy farawan etsin. Eý Hudaý Beýik Perwerdigär Alem bu mümkinçilikleri berip goýan Prezidentimizem başy sag, hemişe üstümizde Prezident bolup durgaý, il-ýurt bähbitli işleri oňundan bolawersin. Hemişe. Kimiň müşgili bolsa aňsat bolsun, kimiň keseli bolsa şypasyny, derdi bolsa derdini Dawasyny Allaň özi bersin. Ogulsyza ogul, gyzsyza gyz, biperzende perzentini özi bersin. Perzentlerimizem akylly, huşly, ynsaply, towpykly etip bergeý. Şularyň bagtyna, tagtyna süýenip ýaşamak barçamyza nesip etgeý. Eý Huda Beýik Perwerdigär Alem hiç haçan bizi we bize eýerip ýörenleri, oň ýaly many barmy? Bizi we bize eýerip ýörenleri, öýümizde çagalarymyz bar, eýerip ýördüm bolmadym diýende, bizi we bizlere eýerip ýörenleri hiç haçan nätsemka diýen güne goýmagaý. Allahumma salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi we ala alihi we sahbihi we sellem we acil farajahum. Hany ýaşulular ýurtumuza, patyşamyza dileg. Amin. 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 Kabul olsun.